Assalamu alaikum vatandaşlar. Şuun size Türkmenistan'dan gelen hatı okumakçı. Şular yal hatları uğradıp durun vatandaşlar. Biz okuyup veririz. Bu hat Türkmenistan'ın ne şu suratlarını görüşüne diyali Bilim Ministerliğine değişli ardaş kayat. Eğer bize gelen olsa demek Türkmenistan'ın içinde yer tapan bolmalılar ki bize gelen olmalı. Şol tanda Ruslan Mäçife de yazıptırlar. Bana da başka kanallardan hem yazdılar. Ahir son okumayı doğru hesapladım. Çünkü Türkmenistan'ın içindeki bolup bilecek zatları tadiye yazıptırlar bize. O kalın onun hatayı. 2024 yılın yanvar ayının 17'sine takmayla saat 15.00'da Baş Bilim Müdürlüğü'nün başlığı Ba'an Naif, kim bilemok adının yönü Bilim Müdürlüğü'nün başlığı diye. 36. mektep muallimleri, müdürleri ve okul müdürlerini çağırıp ve siz özlüğünüz bilen işten çıkarmalı deyip arda yazmalı deyip ve özlüğü bilen yazmacak olan muallimleri uğraşat ediptir. Yani Türkçesi teknik dolya korkuluptur da seni statya bilen çıkararın deyip korkuluptur ve uğraşat etti ve şey deyip seni dehmet deyip teşen karaların ve diplomunuzu karaların dedi. Türkmenistan edilen zatların bir şol vatandaşlar eğer dinlemese şular yala edip zahmet defterçesi karalan ya Türkmenistan'da bolyan zatlar vatandaşlar. Ondan karaların diplomu karaların dedi nemen esasında sorasak buyruk yok oradan deyip cevap verdi. Emma hiç il buyruk bilen tanıştırmadı. Dillen verilen buyruk olmalı demek. Neçe tapar Bilim Ministerliği barsak ve minister ornatörü Amanov Aleksandr Toyliyevich kabul etmedi. Hatta girelgede gavatlaşsa da yerime barayın cana derin gelersiniz deyip cevap verdi. Ve çağırmadık kabinetine can ettirsek katibi padvallan çıkıp gitti deyip cevap verdi. Yani katibi şu at yok aşaktan çık gitti padvallan çık gitti. Meni özümün bir sapar Aşkabat'ın ministerliklerine duş geldim şular yağlarda. Bir daha ona kapısında araştırdı, oğlum aşaktan düşüp gitti diyorlar. Velayet hekimliklerine de edilen görürüm şu. Hekim sonra ya da ornmasana sonra gitti, yok, kaçan varsan yok, gitti, paltada, buğdayda, halk için gelmedik gel bular. Can ederin gelirsiniz deyip cevap verdi ve çağrılmadık kabinetine can ettirsem katibi padvalan çıkıp gitti deyip cevap verdi. Bilim ministri oradır diva Bayramgül motivine da rayetler kabul ediyen günleri hatta yok. Kadrlar bölümdeki iş yerlerinden sorasak olur olsa garanodan soran olur sizi işe alanış olur ve çıkarsa olur cevap verirler deyip ayttılar. Biz top tepenyali onunla edip uğradıyalar. Biz ata vatanımız, ene atamızı terk edip dışarı yurtta alım bilim almak için gidiyoruz ve yurdumuza dolanıp diplomamızı tasdikladıp işleyas volin. Sonunda ol bul bolonok deyip işten psikataydan uğraşat edip korkulup öz isleğin boyunca deyip arda yazaryalar. Neme bolsa da birinci duyduruş, ikinci kayınç, üçüncü bir kayınç verip son işten çıkarmalı. Emma olur, yağladat yok, işten çıkarmana hakları yok. Yani istisini işten çıkaracak olsa düzgünü ilki duyduruş vermeli, son kayınç vermeli, son bir kayınç vermeli, ondan son. Olur ya da adam yok, siz boşaltmalı adamı. Emma doğduğu çişirilen dar köynük giyen yüzü duruşu bilen kraska öz sınıfından okuçuyu bir saat okap ruhsat alsa sınıf yolbaşçısından 10 manat gelmeyen gününe 20 manat sınıf yolbaşçısı okuçular bilen 3 ayakta giyeceği için oturup kvartirde alkol içilir muallim ikinci mektebin müdürü Meredith Kakamrat Halmuradoviç. Öyle anlayın. Okuçularla içip rahat edip yani içinde muallim bilen okuçunun arasındaki
gelişmeyecek rahatlar ediyen adamlar oturuyor ve alkol içkiler içen muallim ikinci mektep müdürü Meredith Kakamurat Halmuradoviç olsa Ors bölümün okul müdürü bu torus sınıfın okuwçylaryň içinde devletinin ve jurnalının bakalaryny düzeltip pul alýar diýär. Heýal zat bolsa da muallimlerden 20 manat, 30 manat, 50 manat ýygnaýar. Mektebiň okuw otaglarynyň remonty üçin bolsa 800 manatdan ýygnady. Bir okuw otagda 2 sınıf otursa şolaň biri için remont etmeli, beýlekisi 800 manat bermeli diýip pul terişdesini ýygnady we şonu baş bölüm müdürlüğüň müdüri Baanaýew habarly ve hiç ýyly çäre görmeýär. Seýä Meredithiň gaýny kabinet ministrlikde hünärment bolup işleýär ve şoň esasynda oňa hiç zat bolmajagyny arkaýyn işläp ýör we Baanaýew bolsa içeri işler ministri Hydyrowyň giýewi bolan soň oňa da hiç ýyly çäre görülmeýär. Seýä ol arkadaly Serdarymyň ýakyn dosty. Göt çat görýäňiz dämi? Doğan garnaşlar iş almak bolan ok diýdiler. Şowur berdi. Bir edarada doğan garnaş işlemek bolan ok diýdiler. Ýöne bular tutuş doğan garnaş bolup ýurdu dolandyrýarlar. Ve arda şikaýetlerim netije gören ok. Şoň esasynda. Çünki ol onu özüniňki, olonky, aýan bir-birine göt çat. Ol arkadaly Serdarymyň ýakyn dosty. Bilim Ministrligine Baanaýewiň kabul edýän gününi we sagatyny hatda ýerine ýok bolanok. Bir näçe sapar baş prokuratura, şäher prokuraturasyna Bilim Ministrligi, Adalet Ministrligi we arkadaly Serdarymyň ýutup arda ýatsagam kanagatly hiç ýyly jogap berilmedi diýär. Üçin şu taýsyny okumakam uje ýanky kanagat getirýär da çünki olon garnaşy, olon giýewsi, olon nämesi bir-birine göçýär. Oňa nädip arda şikaýet täsir etsin adamlar. Prokuraturaların berýän jogaplary Bilim Ministrligi uğratdyk we olar size ýazmaça jogap bermeli, emma şunu çenli jogap bermediler. Her maşgalada ýetim çağa bar we invalid çağalar bar. Şolara garamadan kynçylyk çekýän muallimleri işden bekanun çykardylar. 52-nji mektebiň müdüri bolsa, muallimy okuwçyny sınıfdan tüýräp çykarsa, mektepden kowsa, şol muallima sesini çykarman durýarmyş. Sebäbi ol muallimiň ýoldaşy migrasiýa gullugyny işleýärmiş. Migrasiýa gullugyny işleýänleriň agdy bilen barmagy bilen barmak ýalaýanlaryň gowurga diýişliginiň ýurdy Türkmenistan. Şonu görürüm berýär. Gün güýçlüki gowurga diýişlinki. Migrasiýa gullugyny işleýärmiş. Garaz mektepleriň müdürleri pul berip müdür wezipesine geçip isläň edip bilýän eken we baş bilim müdüriniň müdüri Baanaýew hiç ýyly çäre görmeýär we özi paraholukda eli barlygy belli we ol Muhammed Hydyrowa daýanýar. Şuna çenli hiç bir muallim işe dikeldilmedi. Gayrat edip şunu aýdyp geçäýin da diýipdir bir illeşmez. Görüşmek diýer watandaşlar. Gysgaça 30 sekundluk tesgirim aýtsam, meni tankytlaýanlar, ýurduny, watanyny öwgänler, birgiden geljekde de şular ýalak gülýäli ýurdum ma diýenler, oňa da jogap beriň. Jogap beriň. Gelen ýeriňiz, gelen derejeňiz. Gowurga diýişdiňki, maňa degmeýän ýylan, müňe ýaşasyn etseň şu ýylan soňuna gelýär, aýlanyp dolanyp sizem çakýar. Sag bolun watandaşlar, şular ýaly hatlar ýazyp duruň, uğradyp duruň.